Salam hormatly ildeşler. Bu häzir 23 gije. Näme üçin gije çykyp otyryn? Sebäbi men häzir bir 2-3 saatdan biz ýola düşmeli. Biziň oddyh dynç alyş wagtymyz bar. Birinji güne çenli nesip bolsa, soň men siz bilen duşup bilmeýän. Indi men size aýtmaly zatlary men şony aýdyp gitjek bolýan. 29-y nesip bolsa, biziň mitingimiz bardy, ýaňky ilçihananyň öňünde Waşingtonda hem-de Bütindünýä saglyk guramasynyň öňünde. Biz bu gün irden aldyk şol razylyk hatyny aldyk. Nesip bolsa biziň etjek işimiz şu 19-ynda 19-ynda biziň ýaňky ildeşlerimiz ýüregini agradyp şu mitinge çykyp mitinge mitingde ýüregini döküp bilmeýän halkymyz üçin biz şu ýene-de bir bir ýeri saýladyk bu kongresiň öňünde kongres edarasynyň öňünde biz mitingimizi dowam etdirýäs diňe şu türk türkdäki ildeşlerimizi türkdäki halkymyzy goldamak üçin Hawa, bize-de aňsat däl o zat, ýöne biz şo zady goşduk. Indi nesip bolsa, onuň razylygyny biz almalydyk. On gün öňünden oňa arza taşlamalydyk. Biz diňe düýn taşladyk arzany, bu günem öňki gün taşladyk arzany, ponedelnik. Bu günem bize jaň etdiler. Nagima Muzapperowa, gyzym meniň. Gürleşdi. Soň diýdiler, biz berip bilmeýäs. Amma bagyşlaň, потому что siz 10 gün öňünden şu şu nämeni habary bize ýetirmediňiz diýip. Awa. Soň ýaňky gyzym aýtdy, biziň ýagdaý ýurtda erbet. Awa, biziň ýagdaý erbet. Şonuň üçin biz şu şonuň üçin sroçno çykmaly bolduk diýip, hemme zady detalny düşündiren soň Siziň halkyňyzyň ýagdaýy erbet eken, şuň ýaly siz halk üçin alada edýäňiz, elbetde men şu şu zada size kömek etjek, bir hepde galan bolsa-da men size şu kagyzy, şu rugsatnamany alyp berýän diýip bize söz berdi, ýöne hal elimizde zat ýok, kongresiň öňünde bolar ýaly, wot ertir bize bellisini aýdýar. Hawa, значит, 29-y nesip bolsa sagat 12-de Biziň alan razylyk hatymyz, rugsatnamamyz ilçihananyň öňünde ýa hem-de ýaňky Bütindünýä saglyk guramasynyň öňünde. Dopolnitelnyý ýaňky ertir üçünji etjek ýerimizi bize nesip bolsa ertir berýärler. Bellisini aýdýar. Men häzir bir zat aýtmakçy. Şu günler seredip otursaň, biziň halkymyz, biziň halkymyz näme üçin aýaga galandygyny ýadyndan çykardy. Sebäbi internetde häzirki bolýan gohlar, häzirki bolýan şohumlar biderek. Iş etmäniň deregine bolmadyk gohlar, bolmadyk bir-birini oskorbleniýalar, bi şunça halky aýaga galdyryp, yzyndan näme gürrüň edýäňiz? Näme üçin siz häzir şu zatlary diskussiýa goýýaňyz-da? Nämä gerek? Biziň häzirki siziň edýäniňiz, siziň edýän işiňiz häzir halky şunýaly kellesini çaşyryp barýaňyz. Onuň gepi, munuň gepi. Bir zat aýdaýyn, hemmäňizem, hemmäňizem bir wagtda ýurtdan çykanda apaty ak guş bolup çykmadyňyz. Hemmäňiziňem bir ýerde kemçiligiňiz bolandyr. Hemmäňiziňem bir ýerde eden ýalňyşlygyňyz bolandyr. Adam ýalňyşmana haky bar. Ama şonuň üçin hemme kim deň. Hemme kim deň. Edýäňizmi? Her kim özüniň şahasynda edýän işiňizi edip baryň. Başgalara dilem ýetirmäň. Başgalara azaram bermäň. Siz ýady, hemmäň ýadyňyzdan çykdy. Biz diktaturany ýeňmek e, diktaturany ýeňmek üçin biz ýola çykdyk. Biz aýaga galdyk. Munýaly her hili ana maňa e, nemede ýazýalar. Şu ýanky gyz e, gyzy saklap galanda polisiýa men biz na samom dele bize men birinji ynanmadym. Maňa fakt gerek. Men fakt bolsa men ynanýan. Bize ertirsi güni ýaňky jaň geldi. Men ýalan geplet, men men näme edeýin? Meniň näme, meniň pulum gyjaýamy? Jübimden çykyp gidip otyrmy? Bize şunýaly diýensoň biz bolýa kömek ederis, gürrüň boluşy mümkin däl. Biz hökman şu ýaňky gyza kömek ederis. Ýöne işläp oturan adwokatlar eger başaryp bilmese, bize nähili stadiýa, nas nähili stadiýa, stadiýada bolanyny gürrüň etsin, aýtsyn, biz dowam etdireris şu işi diýip men şu zady aýtdym. Bolýa, kömek gerek bolmasa kömek gerek bolmasyn. Meniň edýän kömegim halkym üçin çäksiz. Haýsy biriň 400-500 hepdäňize, aýyň gürrüňi-de, hepdäňize kesellere pul ugradýaňyz? Haýsyň? Meniň men etdim diýmeýän, men bu işi on ýyldan bäri edýän. On ýyldan bäri edýän. Men bu pulam däl, men tonnalap ýük iberdim. Men şu zatlary aýdasym gelmeýär. Ýöne indi men eden işlerimi hemmesini şu ýaňky özümiň şu kanalyma ýuwaş-ýuwaş goýup başlaýan. Sebäbi maňa şu gün biri ýazýar, Azizmi, men diýýär, Aziz kanalymda-da derskiý diýip tanalýan men diýýär. Sen nähili derskiý bolsaň, meniň ýüzüme seredip, ýüzüňi aç-da gürle. Maňa dogry bolup gürle. Derskiý diýmek o iň bet oglanlar hiç zatdan gorkmaýan, hiç zatdan gaýtmaýan oglan diýen bolýar özüne. Widal ýa takih, men kän gördüm on ýaly oglanlary. Maňa diýýä nähili sen diýýä şu derejä ýetdiň, bu halkyň nähili diýýä hormatyny sen aldyň diýýä. Men bu derejä Allaň kömegi bilen geldim. Köp partiýalar, köp ana gruppalar hemmesi meniň bilen interwýu geçjek boldy. Hemmesi krugly stola çagyrdy. Men hiç haýsyna razy bolmadym. Maňa köp zatlar hödürlediler. Şu sen ana Amerikada şunýaly şunýaly iş bar, şunýaly şunýaly iş bar. Ana şu zatlary etmeli, şu zatlary etmeli. Kim maňa hödürlän bolsa, o özi bilýändir. Şo wagtda jogaby berildi. Men mana şu edýän işimden daşary bir işem etjek däl, burnumy-da sokjak däl diýdim. Näme üçin? Halkyň üçin etjek dälmi diýdim. Halkym üçin şu edip oturan işime meniň ýetik diýdim. Şonuň üçin häzir maňa her hili gep atyp, her hili gürrüňler edip, meniň siziň çat çatyňyza, meniň siziň ýaňky DWT-iň adamlary bilen meniň umuman işim ýok. Meniň maşgalam bar. Meniň dört çagam bar, meniň iki agtygym bar. Meniň ýoldaşym bar. Meniň biznesim bar. Meniň edýän kän işlerim bar. Men siziňki ýaly gybat bilen hiçem meşgullanmaýan. Men konkretny iş edýän. Men aýtdymmy, men şony edýän. Men özüme ynamymam bar şonuň üçin. Hawa, şonuň üçin ýaňky azizmisiň, derskimi sen, gepiň bolsa çyk-da meň ýüzüme aýt. Meniň bilen göni gürleş. Men onýaly adamlardan däl. Hawa. Se, näme üçin meni şunýaly edýärler? Sebäbi meniň men bularyň aýdanyny etmedim. Näme üçin etmedim? Meniň özümiň pikirim bar. Meniň özümiň pikirim bar. Eger meniň pikirim bilen on ýaşar çaganyň pikiri deň gelse, dogry gelse, men şu on ýaşar çaga bilen razylaşýan. 70 ýaşaryňky dogry gelmese, men şonuň bilen razylaşmaýan. Şonuň üçin hemmäňize aýdýan, maňa siziň gepiňiz geçmeýär. Ama şonuň üçin her haýsyň etjek işiňi ediň. Men siziň hiç bir işiňize goşulanym ýok. Goşul diýen wagtda-da goşulmadym. Goşuljagam däl. Meniň özümiň pikirim bar. Men alty aýlyk çaga däl ýa-da bir ýaşar çaga däl. Meniň özümiň pikirim bar. Maňa diktowat etmek gerek däl. Hawa. Biz häzirki zamanda näme bilen söweşýäs? Diktatura bilen. A biziň internetlarda, biziň ýaňky kanallarda bir-birine diktowat edip, bar sen şuny şunýaly et, daway şuny şunýaly edeli. E, her haýsy özüňiziň pikiriňiz bolsun. Saňa ony ýaz diýse baryp ony ýazyp, ýa meniň bir kömek edeýin diýen gepim saňa ýakman, Aziz. Aziz bar, ýene bir-iki sanaklar bar. Derskiý. Saňa ýakmasa, eger içiňiz ýanyp barýan bolsa-da, birazjyk görkezmäň. Utanyň, Alladan utanyň. Siz ýüzüňizi görkezmeýäňiz, потому что güýjüňiz ýok. Güýjüňiz ýok ýüz görkezmäne, şonuň üçin diliňizi-de goýbermäň. Maňa biri aýdýar, Bunuň gyzy o şo lebaply gyzmy diýýär. Şo lebaply gyzmy çykyş eden diýýär. Hawa, meniň gyzym şo lebaply gyz. Akylly, agramly, men diýen uniwersiteti dekabr aýynda diplomyny alýar. Meždunarodniý adwokat bolýar, nesip bolsa, inşallah. Ikinji gyzym-da ýetişip barýar, şony gutaryp. Hawa. Men şu studentleriň, şu uniwersitetiň içinde, gyzym studentleriň içinde prezident saýlandy. Men başymy dik edip, dilimi uzyn edip, men şu, şu zatlary aýdyp bilýän. Ana şu gyz Lebapdan. Men şu wagta çenli hiç haçan aýtmadym. Lebapmy bu ýa-da Marymy ýa-ki Balkan, Taşawuz, Ahal. Men hiç haçan şu zady agzyma almadym. Üç-dört aýdan bäri men çykyş edýän. Men şu zady agzyma almadym. Aljagam däl. Men hemişe halkym diýip gelýän. Meniň edýän işimi birinji ediň. Soň men göreýin. Hawa. Hawa, şonuň üçin eziz halkym, her kaýsyňyzyň özüňiziň pikiriňiz bolsun. Häzir bu kanallaryň hiç haýsyna gulak goýmaň. Bu ýerde hemme özüniň özüniňkini geçirjek bolup otyr. Özüniň boljak, bolmajak. Häli bäride Nýu-Ýorkda men adyny tutmaýyn. Adyny tutmaýyn. Ana, o biriniň adyny tutýalar, ol millioner adam, o biznesmen adam, ol prezident bolýar diýip. Düşünýäňizmi? Indi bilensiňiz, näme üçin şu gepler, näme üçin munýaly şowhunlar, näme üçin munýaly dawalar. Ýöne men biziň sada, biziň şu watan üçin, şu ýurdumyz üçin, çagalar üçin şunýaly ýüregini agradýan halkym üçin men hyzmat edýän. Şu edýän işim. Elimden gelen kömegini hem edýän. Ýöne kim ana bu internetde bolmadyk biderek gürrüňler edip, her kime sokulyp, her kimiň ne kanalyna girip biderek neme kommentariýalar ýazan adamlary men hiçem halkym üçin ýa-da watanym üçin şular göreşýär diýip aýdyp bilmeýän. Mana şunýaly gürrüňler. Eziz halkym, men siziň bilen hoşlaşýan. Nesip bolsa, birinji gün gelsem, hökman ýagdaýda birinji gün men siz bilen duşuşaryn. Awa, hemmäňize Alladan gowy günler dileýän. Inşallah hemme zat oňat bolar. Bir ýerde, käbir ýerde eger-de birazjyk başga hili gürrüň eden bolsam, siz meni bagyşlaň. Alla amanat hemmäňiz. Sag-amanca oturyň. Sag-aman indiki görüşýänçek sag boluň.